Salam dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Eğer de siz kompüterde Minecraft oynasınız gelýän bolsa, men bugünkü videoda Minecraft'ı kompüterde offline görünüşinde ustanovka etmekligi ve offline görünüşinde hiçlik internete çatılmazdan kompüterde oynamaklygy görkezjek. Ondan hem taýin bolsaňyz videomuza başlaýarys. Dostlar, men bul Minecraft'ı kompüterde offline görünüşinde oynamaklygy ören köp gözedim we bir näçe görünüşleri barlak gördüm we olaň hiç maňa offline görünüşinde oynamaklyga mümkinçilik bermedi. Ýagny hükman bir internetde birikmeli we şonda oynap bolýar. We men ahir soňy YouTube'da bir sanak videony tapdym we şol videoda giňişleýän görkezipdir. Video Minecraft'y internetten offline ustanovka skaçat etmekligi we onu ustanovka etmekligi dol ýagdaýda görkezipdir we şol ustanovka etýän Minecraft'ymyz hiçilek virus hem ýok we antivirus ulanyp göremizde hem onda virus görkezmedi. Men Kaspersky'ni barlak gördüm, hiçilek şol Minecraft'yň şol versiýasynda virus tapmadım. We hem esasy biziň gyzyklandyrýan zat hiçilek şol Minecraft üçin internet gerek gel. Ýagny görüşňiz ýalyna. Häzir internetde görkedeýin, men Wi-Fi bergende, meniň Wi-Fi setim X Pro hiçlik çatyk däl. Görüşňiz ýaly. We men Minecraft'y arkaýyn oynap bilen, men 2 sanak ýurt öğretdim. Birisine New World dip at koydum, birisine de bolsa Mar dip ýaşaýan welaýatynyň adyny koydum. We gülýary hiçlik internet çatmaly dip maňa zat gelen ok, sapşeňe gelen ok, ýagny hiçlik internet ulanmadan men şuny oynap bildim. Gelin indi men bolsa muny nädip ustanovka etmekligi görkedeýin. İlk bilen men videonyň aşagynda link goýaryndan şol linkiň üstüne basyp Mediafire saýtyny açarsyňyz. Şol Mediafire saýtynyň içini açaňyzdan soňra şol saýtdaky programmany skaçat edip alyň. Programmanyň göwrümi 268 MB. Ýagny skaçat etmek känur uly wagt eglenok we skaçat edip alyp bilersiňiz. Anha programmany skaçat edeňizden soňra biz esasy temaga geçelim. Programmany ustanovka etmeklik we programmany açýar. Bulýarlyk ýöne anha. Berde biz programmanyň nirek ustanovka etjek bolsak şol ýerini görkezmeli. Men özüm bu zatlar saýlajak gal, siz ýöne özüňiz saýlap bilersiňiz, isleýän ýeriňizi etip kompüterde şol ýerden disklaňyzyň içinden haýsy bolsa bir ýer saýlap bilersiňiz. Dogry raboç stoly hem goýup bilersiňiz, ol özüňize bagly saýlaýaňyz we şol ýerde şunuň problemi bolýar. Bulan password, ýagny ol paroly. Şol programmany ustanovka etmek üçin hökmen parol gerek. Ol parol kim videonyň aşagynda goýaryn. Ýöne şol videony ýazýan wagtym men şol parol ýadyma düşmedi. Ýöne videonyň aşagynda hökmen men şol paroly sizler bilen paýlaşaryn. Şol ýerden alyp bilersiňiz, parol kim alyp bilersiňiz ýatda saklap, soň şol ýerde ustanovka etjek wagtyňyz parol ýazarsyňyz. We soň ok knopkany basarsyňyz, okey diýersiňiz we biziň programmamy ustanovka edip başlanýar we ustanovkaň dinaryna garaşmaly. Ustanovka dynandan soňra biz gelýär nirek ustanovka eden bolsaňyz şol ýerik açýar. Anha meniň öň ustanovka eden ýerim özüm tapýan, anha ustanovka eden ýerimiz. Ine biz berde görýäs, düşnüksiz papkalar we düşnüksiz faýllar bar. Gorkup oturmaň, bul hiçlik virus däl. Ýagny bul offline rejimle geçirilende hükman şunun ýalak variantda geçiripdirler. Bul versiýasy 2019-njy ýylyňky keni. Ne görüşiňiz ýaly biziň bul Minecraft'ymyz ýöne buny intek oynamak üçin hemmesi däl. Biz şol ýerden anha şol papkany tapmaly. Şu papka bize hükman gerek. Klient diye Optifine HD F2 Ultra Nocode Bat diye. Şol faýl bizi Minecraft'ta akitýär. Biziň şol faýlymyzy biz näme etýär? Copyright etýärs oynamak üçin. We o udobny bolmak üçin biziň ulanmagymyza udobny bolar ýalygy diýip şol ýerik ustavat ýarlygy diýip goýýar. Ama görüşiňiz ýaly biziň bul Minecraft'ymyz. Indi näme etýärs men häzir görkedeýin.
Bul men Minecraft'ın açık görünüşi, bunu yapýan. Indi bolsa biziň ýanky goýan ýarlygymyz bul siz diýip bilersiňiz, bul hiçlik Minecraft'da meňden ok. Egerde siz şunuň ýa görnüşde etesiňiz gelýän bolsa, ol hem ýöne köy diňe biz şey diýip iki ýere basýarys we Minecraft diýip ýazýarys istegiňize görä. Mine diýip berer soňam uznaçony ütkedip bilersiz. Ýani hakyky Minecraft'yň uznaçony geçirip bilersiňiz. Onuň üçin bolsa myşkan tarapyny basýarys we swojstwa. Anha bul ýerden bolsa ismini znaçok diýen knopkaň üstüne basýarys. Bul ýerde bolsa bul ýerde seniň zadyň znaçogyň ýok diýer we senem ok knopkany basýan. We bul znaçoklar Minecraft'da meňden ok we siz bul ýerde znaçoklar barlap ok knopkany hem basyp bilersiňiz. Ýöne bul Minecraft'da meňdemeýänligi sebäpli men özüm Minecraft'yň ikonkasyny internetden screenshot etdim. Ine biziň Minecraft'ymyzyň ikonkasy we muny hem saýlaýan we OK knopkany basýarys we soňra ok diýäris we prinimit soňam OK. Ine görüşüňiz ýaly. Onha biziň Minecraft'ymyz we indi haýal etmän biz muny nädip oynamakly sizlere görkezýän. Ol hem ören ýönekek sağ knopkany basýarys we atkryt knopkany basyp programmanyň işläp başlaryna garaşýarys. Programma hiçlik emulýator ulananyk özi hemme da avtomatik ýagdaýda ýerine ýetirýär we ol Mojang diýmine özüň Minecraft'ın ofisial öz emulýatoryny işletýär. We görüşüňiz ýaly men herden internet ulanamak görüşüňiz ýaly hiçlik internet ulanlanak. Açık kompüterim meniň haýallaýar. Ol hem täpli Minecraft açık meniň kompüterim üçin agyrak gelýär. Meniň X-Pro'm hiçlik birgen däl, Wi-Fi'm birgen däl, internetim çatlygy däl. Evet gaýtsak. Garaşamyzdan soňra biziň Minecraft'ymyz işläp başlaýar. Olýa ine biziň Minecraft'ymyz. We siz bul ýerden egerde setagoy oynasyňyz gelýän bolsa, ýani bir servis şatyryp oynasyňyz gelýän bolsa, ol hem kyn däl. Bul hem offline görünüşi hem ol setagoy görünüşi şol Minecraft. We näjil ýerden Wi-Fi'ye birigip özüňiz setagoy igraýa diýä. We bul ýerden setagoy hem oynap bilersiňiz we adnoçnaý igra. Munam hem oynap bilersiňiz. Onuň haşynyň ýa görnüşinde igrat we bir şeý dip knopkany basyp Minecraft'ta oynap bilersiňiz. Bul hem hemmemde düşnükli men muny sizlere aýdyp oturjaklar. Häzir men sizde açyk Minecraft arada oynaşyny hem görkezýän. Meniň özüm hem bul Minecraft'ty täzelikde oynap başladym. Oynap başlanyma bir 3 saat boldy we şol sagatyň içinde men azrak internetden YouTube'da videolar görüp hem näkilik oynaşyny gördüm we anha men Minecraft'ty açyk hem oynap başladym. Azkem bilýän nädip oynalýanlygyny we ene şunuň ýa görnüşinde oynalýar ine öýjagyş ýasadym. Bul gyzykly sizlere gyzykly däp bolmagy mümkin egerde ýöne men tak sizlere görkezmegi makul bildim. Muha biziň Minecraft'ymyz biz şeýdip Minecraft'ty offline görnüşinde kompüterde oynap bilýär dostlar. Egerde soragyňyz bar bolsa kommentariýada berip bilersiňiz, men hökman jogap bererim. Egerde jogap berebiljek soraglarym bar bolsa. Onda näme videomuz gyzykly bolan bolsa we videomuz peýdaly bolan bolsa, videomuza like basmagy unutmalyň we täze videolar typdyrmagy üçin kanalymyza agza bolup bilersiňiz. We indiki videolarda sizler bilen görüşýänçek häzirlikçe şol videoda sizler bilen hoşlaşýarys. Onda näme ýene-ki videolarda sizler bilen görüşýänçek häzirlikçe sag bolun.